Dogonlar salamu aleykum. Gowy ýagdaýlaryňyz. Bugünine Mara Info'nun hemaýatkarlygynda bul widiany ýadga geçirýär. Ýanymda Aman Daýka bar. Hoş geldiňiz. Gowy ýagdaýlaryňyz saman geldiňizmi? Awa. Ne bugün siz bilen bir gysgaça heme siz barada tanap geçeldidik. Hemem sizin etýän işleriňiz barada, sizin izleýijilerinize has hem dogry maglumatlar bereli. Hemem ýakyndan bir jahana yakın bir söhbetleşdik edip geçeldidik, widiany ýadga geçireldidik. Başlaýlyň onda başladyk. Daýka hemme kişiniň söýgüsini gazanan ýaşlaryň 7-den 70'e diýär Daýka ýanymyzda hemme kişiniň tanaýany populyar esasanam avtomobil söýüjileriniň iň gowy blogger diýsem bolýar Türkmenistanda. Yanımızda. Yine bugün Daykany hem yakından tanaly hem etýän işi barada gysgaça eşitip geçelim. Daykam, gowy ýagdaýlaryň birat çantamy açanlany berdi bilen. Näsillerler görüşmedi. Wagt boldy. Sen bilen bir ýazga geçirildik. 2000-näçinji ýylda görüşdik Istanbulda 2021'de. 20 şo döwürlerde. Özüň barada gysgaça bir aýdyk geçdi. Hemme kişini blogger diýip bilýär. YouTube'dan görýär, TikTok'dan görýär, ondan soňra ýöne seni aslında sen özüňden tananoklar. Daýka kim, nähilek ýollardan geçdi, şunki derejelere gelmek üçin nähilek kyn ýagdaýlar başyndan geçdi, nähilek zähmet bilen işledi. Şo barada gysgaça bir aýdyk geçeli seni tanasınlar. Men Daýan Nurmaz başlaýdym. Adym familiýamy bilýäňiz, köpüsi YouTube'dan görýänler, YouTube'da öz adym familiýam durda. Başta şo bar, YouTube'a başlamazda öz adym familiýam goýamda. Kanada maslahat berdi. Çal şunu Türkmen karsy şoňalyk bir zat, maşyna değişdi bir zat goýaý diýip. O YouTube kanal açylanyny diňe maşyn çekme çekmek üçin açylmady da. Başgarak bir zat etmelik asly. Nälliten challenge'lar etmelik, bir giden videolar çekmelik. Ýöne şo taýda asnamly maşyn çekme bolmaly. Ondan bärik geldik 2023-nji ýylda 22'den gelemde o ýandan çykyp giden oglanlar. Ýyllar bilen kän aram gowdal bir ýyl eýlek beýlek geçirersiňiz. Geldik. Görüşüňiz ýaly bärde. Gadim Merwde Sultan Sanjaroňny birinji gelen wagtym şo wagt haýlandyr wagtda öýdi. Ýazýarlar Türkmenistana ýylyn näme maşyn sürýär, nähil hemmeksi men daşary ýurtda diýip tanýatda. Bärdeligim kagby. Bärde men gatken bir video çekmedim de. Daja wapşa hiç ýyl çekmedim. Näl bloggerçylyğa başlamda daşary ýurtda, Russiýada başladım. Russiýada başladyk 2018-nji ýylda. 18-nji ýylda video çekip başladym. 19-20 goýadym şeýle sebäp karantin bolupdy. Ondan soň şeýdip soň Türkiýe geçdim. İş dowam etdi de. Başta Instagram'da, YouTube'da öğretýärdim. TikTok'a bize yaş platforma edil. Bizim ýurdumyzda iň populyar TikTok. Men gelemde bildim de am TikToklugyny. Men aňarda wagtym TikTok'a wapşa girem. Okdum bir sany 2 sany videomu dosa ulanım. Men kiçijek videolarymy ýükläp berýär şu TikTok'a. TikTok platforma ulanam okdum. Bärik geldik TikTok'a da başladyk. Aslı niyetim yoktu TikTok'a başlamak. Şoň üçin TikTokerler diýerler men adym tutulýarlar. Hiç ýyly TikTok bilen baglaýarym ýok. Men challenge etmedim, trend etmedim hiç ýyly TikTok'da. Ondan bärik geldik haýlandyry goýdum. Avtobusor ýokmuny. Ýöne men birinji avtomobil temasyny, maşyn temasyny birinji goýan postum 2019'da. O wagt men ýazyk edip goýadym da. Instagram'da ýazyk goýadym diýen tanışyp. Suratlary şo wagt ýadyma düşýär. Land 300 plansynjy ýyla çykmaly, şeýle bolmaly slipler wagt da şolar paýlaşypdym. Gymmat maşynalar paýlaşýardyk aslanmy. Şolar barda paýlaşylýardy. Tanışlar geçdi. Agdala bol. Şeýdip avtomobil temasyna da polny girip gitdik. Bärde onuň haýlandyr birinji obzor 19 haýlandyr boldy. Edil video hukmuna geçip. 19 haýlandyrdan başladyk. Şeýdem daşa dowam. Nememe sen avtomobil söýgüň içiňdäki bolan söýgü çağalykdan gelýän bir näme? O çağalykdan berba. Ýöne avtoblogger bolmak ýok. Nemede belli bir ýerden soňra hani kiçi wagtymyz diýerler, bize näme bolasyn gelýär, ulalanda diýär bolan. Hani arada näçe wagt geçdi de, ýyllar geçdi de içiňdäki iskra
bilen gelip sana öňe gelýärdi. Ondan soň durmuşuňdaky işiň bilen baglanşyp, söýgä, öwürlüp, soňa many bir iş edýän ol, hani ýadan okby diýerler ha. Hakykatdan şol edýän, söýüp edýän işiňi edýän bolyn ýadamaýan. Olam sen şu çağalanda gala içindäki söýgü bilen işiň birleşip, ondan soň günümüzdäki internet platformalarym ýüze çykyp şoň bilen gidýär da şeýdik. Özünden dowam etgitdi ol. Sert maşin söýgüsü bizde Türkmen ulunyň içinde maşin halamaýan ýok. Bizim uja ganymyz da ol. Ata-babalarymyz at gowarar, bu adam ata derek maşin ulanýarda. Olanyň ganymyz da ba. Häzir daja kiçijek oglanyň okuwçy oglanyň lüboýyn tutsaň näme maşin alasyň gele, palibomu bir maşin adyna agdaýa. Ýok men maşin sürjek gel, men wadiçili boljak diýip hiç kim agdaýar. Asly kiçilikden arzum men wapşe blogger bolmak. Nereden aklına gelecek? Blogger yoktu da oňal wapşe hiç saat bir telewizora çykarsaýda wapşe pikir edem doktor. O taýyk. Onuň asly men zat 2 tane diplom bar. Russiýada okudum men o diplomlardan. Bir diplom men ýuridik. Men asly özüm jurist bolup. Ya zatda opşum jurist bolup işlemeli da. Hukukçy bolmak. Asly maksadym şol, arzum şol mektepde inamda da arzum şol. Şol niýetler men Russiýaga gitdim. Gelip berdi ondan soň diplom tasdiklap işlendi. Onda da durmuşun öz adı da. Ýoly diýenmi? Ha, o gyzyk ütkeýe isleýän zadymy. Şunu diýelim ýene. Hani sen şu avtomobil abzor etýänden, ondan soň şu maşin barada görkezýän detalyny nemeleň Türkmenistanda sen birinji başlaýan diýsem bolýar. Sebäbi şul, hani men liçna özüm mesela nahar ýen wagtymda çağalarda atlar bilen YouTube açyp görsen abzoruny görüp oturýan. Indi hani internetde da sen diýişiň ýaly apsany edip goýarlar bolýan. Hani belli bir ýerden hani sen YouTube'a da birinji ýükläp başladın. Açyk we näet bir şeklinde. O şeýle zatda häzir edir birinji diýsem men ýalňyş bilen sebäbi bar ha. Birinji diýmek wapşe men iň halamaýan zadym şu birinji diýerler ha. Wapşe halamy konu bar ha. Şeýle aksat bar. Başta Türkmen dilini näli abzorlary trend etdik diýsek bolar ana. Ýok. Sebäbi onuň badyr oglanlar ýöne görmedik-de. Ýok, neme? TikTok ayrı, Instagram ayrı, YouTube üçün. Ha, YouTube üçün. YouTube üçün mesela sen bazar maşin bazarlarda atlar abzor edip uğradın ha. Hani sen başladın deyip bilýän. Hani mesela sen etmärken şolay abzor ýokdy. Hani daha şol yoktur ya da biz görendäler. Ya da görende bolup biler. Görende bolup biler ya da yoktur şol. Men toşna ýadmyşyň sebäbi başda men baramda mar maşin bazarına baram. Birinji videomu çekemde mar maşin bazardan men nomeryny görkezdim. Men rad edip, kaç edip, rad edip ýöne bir şeýle çekip, noza maşin bazara barýan 20 akan oglanlar gelýär da, gel menkinem çek ber, menkinem çek ber, adamlar gördü, ha realna satışba, rezultatlar peýda ba, goýdurýarlar şondan. Bu näme ýa-ki senin YouTube'a bilişi öňde barjy bolmaň aslynda gowurdat. Beýleki adamlara da yol görkeziji bolýan bilýän şu zatda. Ondan soň kan oglan başlady. Şondan gowurdat aslynda bilýän gowurdat. Ne häzir daşar ýurtda gezip görenler zatlar, bazardaky maşinlary ýa-da ne şol maşin, dron maşini bilen şo maşiniň abzoruny edip tanıştyrmak başga bir zat. Ýani köp adam alham boldum, ýani dogry aýdylmasy gerekse. Köp adama daşar ýurtda köp adam maşina alat gelip berdi, berde de köp adam maşin satat gelip berdi. Şolar biriktirdik. Görýärler, ito videoda ben aýdýan degim şeýlere ekeni, onsy beýlere ekeni galana mysanlar gelindik. Onuň videoda göreniň bilen suratda göreniň deňdäler. Hemen biri kommentirde edýär, arkadan tanıştyrýan. Ha, tanıştyrýar. Hemem eýleriniň öz nomeryny goýan, gönü. Jaň edýärler özleri düşünsünler, näme diýse hemem esas adam mut. Näme? Mudamon mesela biziň Türkmenistandaky iň populyar platforma Temakars bilýän ýyllarja şo taýda adamlar görýär, şo taýda gerek zatlaryny görüp tapyp bilen okuyor. YouTube'da da girýär, onu mesela polny jowy abzor, sağına seredýär, çepine seredýär, içiniň abzoruny ýürüýte bir adam sen üçin muço görkezip oturýan gowurda aslynda. Gow peýdal iş edýän bar. Ýene bir peýdal denişim şo taýda bar, ýekeje peýdal denişim bar. Ollara men özüm şonu hasaplaýan, her kim her kilek diýär da, her kim bir zat peýdal hasaplaýar, ýöne men özümçe özümde aklymda galan ýekeje zatda.
yazmışdy. Bir gün YouTube açan komentar okuyan bir oglancık yaptır. Kiç oglan gördüm. Zat yaptır. Kakam soruyor, oğlum bizde maşin yok. Yoktu, sen maşin hakta nereden mınça köp vadı bilýän diye. Kaka ben daýkon abzorunu görýän etdir. Ana şolana begenirdi, yüreğimde Allah sal. Ya gatı begenirdi. Aslında yaş oglanlara görkezýäs maşin nähil saklamaly, nähil. Häzir bizim özümizde de maşin yoktu da. Kakam pakir bağwagty bady ýöne soň yoktu, hiç il bolmandan maşin. Hiç il maşgalamyzda soň bolmady maşin. Onun biz özümüz ulalyp zat edip özümüz alıp başta alamda da men daja akkumulýatoryň haýsy minus haýsy plusdygyny bilemokdym da. Soň öwrenilýär. Inni bolsa TikTok açdyň, ya YouTube açdyň, ya Instagram açdyň, ýazdyň. Çykap torana plus, ana minus. Ýagyn beýle çalışmaly, teker beýle goýmaly, şuňal bolsa bolanok. Şo zatlary öwretjäs. Maksimum yaşlara asobina peýdalar. Ulu adamlar bizden gowulýar o zatlary. Ýöne şol ýaş oglanlar bilmeýänler we maşinler ýoklar we onuň şolar öwrenýär da, soň maşin alynlaryny kösenmeýärler. Oja Got to go pedal da o, got to go pedal. Heme yanki alak maşin goýan adamlar üçin prostoy bir maglumat beriji zat görmän, wagtyň boşa gidermän yanki al maşinler abzor. Mene dogry maşin keypini görýär oturýan. Lüboyana nemedi YouTube'a girýän bolsa videolar kanala girýän hemme videolar görlen. Hemme videolar görkäwa suraty dalýan bar baramda görkezden aýdyp bar. Hemme bir san görmek video ýok. Şoň üçin sag bolsun aýdýan. Öz adymdan maşgalamyň adyndan belki sen görýänlerem sag bolsun aýdýanlar saňa şu edýän işleriň üçin, pedal işleriň üçin. Amancan Men kekene. Ana kekene de geldi. Kekene jam. da kakras gowur. Got to go hava şu atara mükemmel. Näme diýär jam getirtitdirin bilýän. Hava. Dile edip üfleýärdik sana. Aýtdy. Şuwazol. Amalcan seni Mari Info diýip tanýar. Etýän işleriň, got to go işler etýän. Senin şu kanalyňy men özüm hem şonu görüp ilham alýan. Heme kanalyň şular ýaly bir peýdal tarapy bar. Täze pakaleniýa ýaşlara öňkü tarihi zatlary ýatdan çykarmamalyk üçin. Şol tarihimizi, nerden gelenini, nähile gowur güýçli, baý bir tarihimiz bar. Şolar pastaýan aýdyp geçýän Mari Info diýip ada aýdyp otur. Mari hakynda hemme gerekli maglumatlar aýdyp geçýän. Tek gatykän maglumat bar şo barada. Ýöne seni şo Mari Infodan tanýar. Özüň barada gytgaça bir aýdyp geçdiň. Seni hasym ýakyn tanasynlar hem edýän işleriňe. Adım Aman Nazar. Asıl hakiki adım Aman Nazar. Hümmi familiýam Aman Hümmi diýip gysgaldyp bolanýar. Aslında Mari Infodan öň edil daýkan kel menem Türkiýede 2020-nji ýylda, aslında 19-njy ýylda montaj diýdi, zat diýdi, şo zatlara başladym. Ondan sonra 2020-nji ýylda edil ýanky daýkan aýtýar, furat höküminde faktlar paýlaşýardym. Bilime değişli faktlar paýlaşýardym. Şonuň belli bir nemesi bar mende. Onu 1,5 ýyldan soň nämen bildim. 20.02.2020-nji ýylda ilkinji postumy 2.0 şolar ýalyk bir nemede paýlaşylypdyr. Şondan näram başta bilime değişli Instagram'da başladım. Soň Covid doldum 3 tapar. Şonda da YouTube'a başladım. Şollawur Instagram'da 3 tanak vardı men kiýalyk paýlaşanlar we men 3-nji da. Olardan aşwat hiç biri ýok. Dogry aýtsam. Ondan sonra YouTube'a geçtim. YouTube'da da bardy. 1-2 tanak bardy. Olardan şu adam paýlaşan oklar dazy menem kän. Soňky döwra YouTube'a näme demokdy. Ondan Instagram'da şol videolar, bilime değişli videolar paýlaşmana başladım. Öz gyzyklanýan urlarymdan, zadymdan. O da okan kitaplardan bolsun, zat bolsun. Şolardan gyzyklanýan ýerlerimi paýlaşýardym. Esasy durmuşda biziň durmuşymyzda bolup geçen wakalara zatdan näme alyp paýlaşýardym. Soň eşittir dowam edildi, zat edildi, bärik ýurdumyza geldik we bärde de Mari Infomuz ýaňy bir awgust aýynda açyldy da. Bir ýyl bolup gelýär. Bir ýyldan bäri Mar hakynda etraplar bolsun, bäriniň tarih hakynda bolsun, zat bolsun, şu zatlar hakynda maglumatlary toplap we dogry we doly maglumatlar toplap halkymyza ýetirmek
niyeti bilen edildi. Ve etmeye devam edeceğiz. Edersem şolar ýaly. Awa. Kıskaça şolar ýaly nememiz. Şol döwürden şuňky güneçenne medianyň arkasyny dowam etdirip bilmek diýmek gatwyr ägert birden. Hakykatdan mene daýka sen bilen birat şol o orsiýetdäki, okan döwründäki mediadan şu güneçenne nirden baksaň 10 ýyl bardyr, dogrymy? Belki 10 ýyl. Hani sene mesela 10 ýyla ýakyndyr. Şol mediany doğruca ulanıp şu neçende izini sürdürüp gelmek, devam ettirmek, yaman ägert ulu birda dol. Hemme kişi başaryp bilmeýäni nemedem interneti, sosial mediany adamlar nähil ulanmasyn bilenok aslında. Indi şonu hakykatdan hem heme köpçülüge peýdaly birda üçin ulanýan, hem şonu günlük iş durmuşunda bir sen bir instruksiýa ýaly edip ulanýan hem saňa şol hakykatdan hem doğru yola gitmene yol açya. Yani premier bir da TikTok. Günümüzde TikTok açıldığında şu TikTok'u adamlar 2-3 tanak neme oyuncu ulanýardy. Käbire wagtyny gidirmek üçin ulanýar. Käbirem hakykatdan şon öz biznesini yola goýup şon işi üçin ulanýar. Käbirem ýankyýalyk informasiýa zat bermek üçin ulanýar. Gatgowy Şu taýda bir sözüňi böleýmeýän TikTok diýilen zat, yani bizde şuwa internet diýilene diňe TikTok, imo akla gelýär, dogrymy? Ýöne internet diýilen zat biziň şu wagtky, mesela Google diýdi, zat diýdi, ChatGPT, Gemini, olaryň hemmesi bu zag bolýar. Mesela üçin bu zagynyň ýokarky 5% görünýänji tarapy. Onuň aşagyna dark web diýdi, deep web diýdi, olar o dünýä bambaşka bir dünýä. Men onu gördüm. O aşağını ve o tay girmek hiç kimi massaga da meramok. Yaman o taylarda aklıma da gelmeyecek derecedeki maglumatlar var, zatlar var. O tayları hiç ilek ýagdaýda bir giriljek yerler däl. Şoň üçin elimizdäki internet diýilen näpirmer yani YouTube bolsun, Instagram, TikTok, belki Google, belkiler zatlar var. Olary dogry ulanmak iň wajyp zatlar. Şol ýanky internetin bilen geljekki ýanky ýaşlara, zatlara da köne tarihlerimizi, köne zatlarymyzy aýdyp durmak, şolara ýatlatmak, şolara gowy bir maglumat bermek, gowy zat. Öz tarihimiz, ene dilimiz, edebiýatymyz. Şörden Musa Yusufa Ullakan, Salam Muradyan özü gaty gowy işler edýär, gaty ägirti işler edýär, türkmen edebiýatyny, türkmen dilini her wagt gollaýa ýankyýalyk bir sancak ýaňyş bir sözjaga şaýtlaryň arasynda käýýär. Brat diýme dowun. Awa, gardaşym Musa Yusuf şörden Ullakan, Salam Muradyan edýän işleriňizde jaňy sag bolsun, ýoluňyz açyk bolsun, Allah jaň höwrü kän bolsun edýän işleriňizde. Indi size tanadyk. Men özüm lişini tanıyan tamam. Bizim neme görýän adamlar haskem ýakyndan tanasyn diýdik. Edýän işleriňiz üçin köp sag bolsun aýdýan. Gaty gowy işler edýäňiz, gaty gowy peýdaly işler edýäňiz. Kıskaça bir sora beren, öz aklymdaky sorawlar. Indi egerde 5 ýyl mundan ozal aman bilen daýanja bir zat aýtmaly bolsaňyz näme aýdardyňyz? 5 ýyl mundan ozaly. Näme aýtmaly? Gowy soru. Sırası ýa-da çoğam berip bolanok. Göreň meniň ortada rastamy ulanýardan bilýär. Ya dogry hakykatdan näle diýen. Daşa dowam etdi. Özüňden öz etýän işlerini 5 ýyl mundan ozal we şu wagtky ýagdaýyňa seredip özüňe şunu diýip bilýän, bu sanýarmy? Hakykatdan men bu iş etdim, dogry ýolda ýöredim ve gidip barýan diýip. Onu ara belli bir wagt geçsin ondan soň aýdar. Bu sanýarmy? Intak sebäbi eden maksatlan wapça ýartyna da ýetemdik da. Berde bizim naýçok da. Intak has bir praçyk urwin köpelse biraz etmeli işkän intak. Edilen işden etmeli işkän. Ýöne
Buysan ýa özüňe. 5 ýyl mun odolky daýanç bilen şu wagtga daýanç kanäşine. Şol bir daýanç. Düýünden başga, Gatykän ýol geçdi. düýünden başga, düýüne bak. Gatykän. O döwür var ha. Näli sene 5 ýyl mun sen men tanýan o döwür näkilik zatdy. O döwür wapşe başga adam bu wagt has düýünden başga adam da. Dünýä garaşyň da adam. Hem ýaşam o köp zat görýän. Onuň kynçylyklaram sen bilýän uje näkilik kynçylyklardan geçirli. Onuň o zatdan hemmesi bir ullakan sapaktary. Tejribe bolmuş. O wallahy seret bir zatlar eken şo başda bilýän şeýle zatda. Şo döwür gynanýadyň şol başyňa düşen ýöne problem. Ay köp kösenini de ýöne soň şu wagt gelýär. Şu kösenji görünmi degen ýani görmedik bolsam, men başga adam bolarym. Başga adam. Başga adam bolarym. Amancan sen näme diýen? Men edilini hazır öňümde 5 ýyl mundan öňdäki aman otursa diýler. Şol oturan bolsa mysal üçin ýalňyşmakdan gorkma diýerdim. Naparim. Mysal üçin sebäbi ýalňyşman edilýän işe hiç ýelek dedi. Sebäbi ýalňyşyp öwrenilýär. Ýalňyşmakdan gorkma, risk almakdan gorkma diýerdim. We taş töwrüňdäki adamlar bolýar, mysal üçin ilmi taýdanam bir suud edilen bir zat. Näprimер, mysal üçin taş töwrüňde 5 adam kim bolsa 6-njy sen bolýar. 5 adam millioner bolsa 6-njy millionerim sen bolýar da. Bu Warren Buffett'ın bir nemesi de Näme sözlerinin biri. Okrujenýa. Gadana ýanasdan gatyp gelýär. Şol sözüň manysy şol ama. Hakyky. Okrujenýa gaty da особенно da ýaş oglanlarda, şu ýaşlar, şu adam mektepde inen onu görýän raýonda zatda nähil. Edil. Biraçyk näli. Biziň özümizden şoň galaklyk o ýaşlykda. Biraçyk biri ýol gorkasy. Adamda diýe maksat bolmaly ýa. Şu adam eger maksat bolmasa, ine özüň düşün. İşläp ýören bir adam ýerden turdy, işine gitmeli, belli de. İşe gitmeli, bazara gitmeli, zala gitmeli, öýe gelmeli. Ýöne adamda maksat bolmasa, ýerden turany näme etjän bilmeýän adam ýalla. Şol özüňe maksat tutunmaly bilýän, belli bir ýere gelmeli, şol işiňe izne algamaly. Sen ne diýen? Maksatlar goýdum ýöne ýetip bilemoň intäm. Belli ki sen goýan nebelen ba, nemem. Erik salayn dip maksadyň bardy bilýän onu wideolarynda. Ýöne erik salyň maksatlara ýetip barýan. Ol öň zatdy, öň maşin temasy bar, indi bir açyk zat dolu öň şoňa da zat etdi. Indi nähillitene bir hile has ulzat goýanda. Yok, ýöne şolum ädim-ädimden başlaýar. Ädim-ädimden şol RX diýdik, ardyk etdik, aldyk RX Hudaýa şükür. Meme bir öňki wideolarynda zatda, YouTube'da zatda göründe başga bir RX Allah jan bir de nesip etsin şolaýar maşynda sürmek dip maksadym bar da indi bolsa mesela şu maksatdan ýetdiň. Şörden ine ýaşlara şunu diýsek bolýar. Her biriňiziň dogry bir maksaty bolmaly, edýän işiňizde gowy edin. Näme iş etýäniň wajyp däl. Esasy şol işi gowy etmek. Esasy şol işi gowy etmek. Öz isleýän zadyň esden gowy. Söýýän käriň bilen. Başyla ýadama ýanla. Hawa. Başaran kam diýän, soň başarýan mesele däl. Şonu esasy isleýän bolsaň gowy. Mysal üçin ýazýarlar da bolanlar, menem abzora başlar. Ýöne bir abzor bir ütkäş kynlady ýok etmek. Reklam et beräy, on et beräy, mun et beräy diýip. Men näde repost et berän, istoriýa paýlaşyp berän. Şol adam soň dalşa şonu dowam etmese men näme edem dedi hiç peýdasy ýok da. Biz başlan wagtymyz ýadymyşja bir 3-4 sançyk oglan wagtda 2-3 tane gyz wady video çekken. Imin Instagramda başga bagşylar wady, olaram ýöne öz zatdan paýlaşa istoriýa, o wady istoriýa da ýok da Instagram istoriýa ýokdy. Men açan wagtym istoriýa 100% ýokdy. Soň Snapchat'tan zat edildi. Diňe surat başda paýlaşylýardy, soň video şeýdip, soň adam direktde maçyly ýazyşyp bolýan, ama başda olaram ýok. Şeýdip başda başlan wagtymyz şol video surat paýlaşylanyny näli bir pul üçin ýa ýene bir zat üçin etilmedi da şol. 100% bilýän şu wagt aýjalar oglanlar ýa ýaş oglanlar olýar başlan TikTok başlan am şuna reklam alýan ýok.
bir şeyle ay koysam hemen. Ben reklam için etme, halayan var. Halamayan olsan edip oturma, dine reklam için. Olaydır, bir reklam, iki reklamı gelir. Başlananına pul için başlamalı değil. Hiç sordadı. Ondan sonra onu ödü pulu getir ya. Lüboy iş pulu getir ya. Yani lüboy iş sadece de. Ona dost oğlanma. Tecennin. Malları bak. Küçüklükten her şey malı seyrediyor. Motor vardı. Ünlü şuat gör, Prada'nın gör. Lüboy iş. Lüboy iş ol versin. Lüboy iş ödü son getir ya kazanç. Başta pul için başlamalı. Halap etsen ana böyle. Instagram'da, YouTube ona reklam alan o vaat bizde Türkmen medyada yek adam pul verip reklam ettirmeydi. O vaat hiç kim düşünen okta mı vaat ona? Ne ben olup geçeceğim. Yok diyemem. Bizim yöne video, surat her hilakta paylaşa o prosmotor, 500 prosmotor, 1000 prosmotor şongalı kalyadı. Nedir TikTok çıktı. TikTok video yerlere misal için 100 binler prosmotor alınıyor. O imnetine TikTok'ta var, Instagram'da da şu video 100 bin almaya. TikTok oyun video 100 bin alan olsa, Instagram'da da alan ok, YouTube'da da alan ok 99%. 1% alıp biler yönü 99% şeyle. İkisinin nemesi başka da TikTok, algoritması. Yaş platformada Instagram, YouTube seyredende. Şondan näle ödünü ulanyjylar çekmek için, ödünü after çekmek için başta prosmotorlar naklıtkı dediýärdi. Bilýär misin onu? Video ýa-ni 2000-3000 alýa, 200 tane like, 200 tane komentary. O belli da naklıtkı. 1 milyon patpişikli adamlar, 2 milyon, 2000 tane prosmotor. Ediler. Kimden gep gidýärni bilýärdi. Diyeceklerim şoňal bolýar da, onun yok, men diýän ol bu adam naklıtkı edýänler ba. Mesele etsinler arkayn, maňa hiç zat yok. Zady imni şu TikTok'un ödü şey etýärdi. TikTok açılanını koyarlar adamlar ya şonu hakiki hemmikşe görköz ya. Şoňalak golda da şeydi TikTok öňüsi. Sözün böylesin belli şurada gat gowy ýere degip geçtin. Maşin gowaryan oglanlara değişli. Hokmany ýagdaýda Green Hill ýagy ulanmaňyzy maslahat berýän siziň her wagt ýan ýollaşyňyzdyr. Green Hill ýagy. 3 tane var. 3 tane var. 15-40, 20-50, 10-40. Ähli velayatlarda, magazynlarda bardyr alyp bilersiňiz. Gerek bolsa daýka ýazyp bilýäňiz daýkanyň hemme wideosynda maglumatlar bardyr. Green Hill seniň ýan ýoldaşyň. Daýkan saňa şunu sorajak bolup gördüm. Haçandan bäri näme üçin abzorlaryňy imine şöyle edip geçýäň? Tarih yerimiz şu yerden tarih yerimiz olan soň şu yerini bilmeýänlere görkezmek üçin. Bilmeýänlerim hakykatdan bar ekeni. Sebäbi başda abzora başlandy, bär niri, könürünçmi, daşowuzmy, lewapmy. Imini Bayrama şäherine, Gadim, Merf, imini şu ýer dediğini köp adam bilen o ekenne. Bilmeýän adamlara şu ýerini görkezmek üçin. Ondan näme ýene bir sapar size sag bolsun aýdasym belýär. Bugun gatgow söhbetleşdik geçirdik siz bilen. Siz barada sizin izleyicileriniz, sizi görýän auditoriýaňyz Hasany ýakyndan tanak geçdiler. Biram şörde bellek geçesim gelýär Aýratynam Merf Medianyň agzy bir kollektiwina şular ýaly kaçsyny videolar ýazga geçiren üçin sag bolsun aýdasym belýär, janyň sag bolsun, badyňyz belent bolsun. Sağ olun. Sağ olasın. Ýöne şu taýda bir daha bellek geçäýin. Günüň batyşy. Günüň batyşy. Başga da atla ya. Gaterlet. Nereden? Yöneyle berdi abzor edem o. Ay sağ ol canım. Tarihi yeri, öz geçmişimizi öğrenmek için, görmek için Bayramala, Gadimi Merve gelmek. Gatı Aýratyn bir duygu. Öğrenmek için. Ziyaret etmene yerken berdi. Hökman gelin tarih yerleri. Sağ olun emmeňize. Minnettar.